Geleýliň mübärek jelesäň gürrüňine. Eý imanly musulman doganlar! Eý hajy dädeler! Gülala jawan dostlar! Sesimiz zept bolup oty, başga ýurtlardan sesimizi eşitjek doganlar. Bir bahana bilen zol Nebi Ekrem agzaň öýde. Siz agzamaly, biz agzamaly pygambarymyzy öýümizde. Musulmanlaryň öýünde näme diýip agzalmalylar Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Agzamak bereketdir. Agzamak rahmatdyr. Agzamak nurdur. Eý jemaat kyýamadymyza nurdur. Eý jemaat dünýämize nurdur. Eý jemaat ýaşaýşymyza nurdur. Eý jemaat kalbymyza nurdur. Biziň asmanymyza nurdur. Biziň gabrymyza nurdur. Biziň syrat köprimize nurdur. Biziň amal namamyza nurdur. Biziň terezimize nurdur. Eý heniz ömri tükenmedik pursatyň bardyr ha Nebi Ekrem agzamaga. Eý häzir güni ýaşmadyk musulman. Eý häzir güni ýaşmadyk musulman. Eý häzir defteri baglanmadyk musulman. Eý häzir gabra jaýlanmadyk musulman pursatyň bardyr agza kärräkdir. Derman Resulullah jana agza.